Türkmenistanyň käbir sebitlerinde dollaryň gara bazardaky nyrhy täze rekord derejä ýetdi. 11-nji maýda Daşoz welaýatynyň bazarlarynda bir Amerikan dollarynyň bahasy 19 manatdan hem aşdy. Geçen aýyň ahirinde Aşgabatda we ýurdun käbir beýlik welaýatlarynda bir Amerikan dollarynyň gara bazardaky nyrhy 18 manada barabardy. Azatlyk radiosynyň bu welaýatdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä bu ýagdaý käbir azyk haritlarynyň hususan da dermanhanalarda dermanlaryň gymmatlanmagyna gabat geldi. Dermanhanalarda dermanlar 300% gymmatlady. Bir ay öň iň arzan aspirin 2 manat 50 teňe durýardy. Häzir bolsa 7 manat 50 teňeden satylýar. 30 manatdan satylan Abkasul dermany häzir 80 manada durýar. Tinepar 5 manatdy, häzir 30 manat diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny soran çeşmämiz aýtdy. Şeýle dol ýürek, gan damar, süýji keseller üçin gerek dermanlaryň welaýatyň tas ähli dermanhanalarynda tapdyrmaýandygyny munyň üstesine käbir dermanhanalarda antibiotik dermanlarynyň hem satuwynyň gadagan edilendigini sözüniň üstüne goşdy. Köp dermanlar tapdyrmaýar, galy bersede bar bolan dermanlary satyn almaga da köp adamyň gurbu çatmaýar. Agyr kesele duçar bolan adamlara mundan öň hem bir aýda ortaça 2000 manat ýetmeýärdi. Häzir bu nähil bolar bilemok. Şeýle kesellere duçar bolan adamlaryň köpüsiniň doganlaryndaşy dermanlary satyn almaga pul tapmak üçin daşary ýurtlara işlemäge gitmäge mejbur bolýarlar diýip çeşmämiz gurrun berdi. Galy bersede ýurdun Demirazyk welaýatynaky çeşmämiz regionda Türkmenistanyň süýji kökü önümleriniň hem geçen hepde bilen deňeşdirilende 50-70% gymmatlandygyny sözüniň üstüne goşdy. Dermanlaryň bahasynyň ýokarlanmagynyň we käbir dermanlaryň gytalmagynyň sebäpleri barada häzirlikçe dermanhana işgärlerinden ýa-da degişli türkmen häkimetlerinden maglumat almak başartmady. Ýöne Azatlyk radiosynyň yerli çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan söwdegärler Türkmenistanda öndürilen süýji kökü önümleriniň gymmatlamagyny bu haritlaryň köpüsiniň owansany eksport edilýändigi bilen düşündirýärler. Daşowda käbir azyk haritlarynyň we dermanlaryň bahasy ençemese gymmatlanmahaly Aşgabatda ahal ýagy, şeker ýaly önümleriň gymmatlamagynyň we gytçylygynyň dowam edýändigini Azatlygyň paýtagtdaky habarçylary aýdýarlar. Döwlet dukanlarynda bir ele 1 kilogramdan artyk satylmaýan şekeriň bahasy öň 4 manat 50 teňede. Häzir 7 manatdan satylýar. Hususy dukanlarda bolsa 1 kilogram şekeriň bahasy 15 manada durýar diýip habarçymyz Sultan Açylowa gurrun berdi. Şeýle dol Aşgabatyň 30-njy kiçi trapçasynda ýerleşýän döwlete degişli Arçavil dukanynda her adama 1 litrden artykmaç gawy satylmaýan ahal ýagyny almagyň hem kynlaşýandygyny, ol ýerdäki nowatlardan ýaňa dukanyň golaýyna da barar ýaly däldigini sözüniň üstüne goşdy. Türkmenistanyň Demirazyk welaýatynda dollaryň bahasynyň ýokarlanmagy baradaky sözümize dolanyp gelsek, 2016-njy ýylyň ýanwar aýyndan başlap ýurtda dollaryň sowdasynyň resmi taýdan besedilmeginiň ýa-da dollaryň gara bazardaky nyrhynyň, azyk we senaat haritlarynyň, günnelik durmuşda ulanýan beýleki zerur haritlaryň bahasynyň gymmatlamagy ýygyderli dowam edýär. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtda bir Amerikan dollarynyň resmi kursunyň 3,5 manat möçberinde saklanyp galýandygyny wagtal tekrarlasalar da ne dollaryň gara bazardaky nyrhynyň, ne de haritlaryň gymmatlamagy we gytçylygy barada kelamagy söz aýdýarlar.